Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Toyota Sienna dostlar ýyly 2001 motory üçlük görýäňiz VVT motor V6 motor bahasam 12000 dollar diýýär dostlar muň sostenýasyna arassalygyna serediň muň özüniň diskasy podnožka ba görýäňiz salonyny görkezeýin gapylar patologyny görýäňiz sidenýalar ene tarpeda görýäňiz arassaja arassaja aşaklarynam görýäňiz munuň ýaly arassa e, sienna tapyp bilmeýäňiz hatda kitaplaryna çenli ba dostlar görýäňiz ine hemme zady ýerinde bu tarapynam bir görkezip geçeýin ine Aşaklarynyň arassalygyny görüň, muň arassalygyny ine. Ine. Sidenýalary görýäňiz ine. Be. Muň ýaly arassa 2001-iň Siennasy. 2001-iň Siennasy. Ine. Hemme zady ýerinde dostlar. Arassaja Sienna. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Sienna gyzyklanýarlar. Ine. Hemme zady ýerinde. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek ýa e, kommentariýada belläp geçjek nomerini dostlar arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Näme diýýän? Galanynam eýesi bilen düşünişýäňiz, birem ussaňyz bilen görýäňiz dostlar. 12 müň dollar diýýär. Ine. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň. Dawayte dostlar.